Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam gelin gıylar, Halmara dağı. Hemmeňizi hoş gördük bugünkü gepleşigimizde. Inni bugün bir salamlaşyň ilki. Aleyküm selam, salam vatandaşlar. Halmurata. Salam Olu Çarina. Salam Halmurada. Salam vatandaşlar. Salam Tuğçe. Aleykümselam gıylar gelirler. Hormatly vatandaşlar siziňe hemmeňize salamu aleyküm. Hoş gördük hemmeňizi. Hawa bugünkü gün näme barada söhbetdeşlik ederiz? Bugünkü ýygnanşmamyzyň sebäbi häzirki dünýäde bolup duran pajigaly wakalar barada, şu Ukraina barada. Şo ýerde biziň näme-de bolsa türkmen studentlerimiz okuýar. Olar barada, olaryň ykbaly barada, nirelerde gezip ýörler häzir, nämeler bolýar olary. Şular barada gurrun etsek we soňundan soňa baka ýene görebeririz. Näme hakda gurrun etmeli bolsa, Halmurada sizden başlaýalyň. Bor sağ bolun Olşaryn. Hakykatdan dünýädäki iň uly esasy we derwäs problema mesele ýa-da waka onu bir ay barını Ukrainanyň ýagdaýy bolup durdy. Orsiýet goşullary Ukrainanyň üstüne çözülenden bir aýdan bir gün wagt boluşy. Şo döwürde bolup geçýän gargynçylygy harbylara aýdy we motormanlyk ýani garajdan ilatynyň ölümi, ýetimi, çağalaryň ýogalalaryň sany uruşda şol wepat bolalaryň sany 120-den geçdi. Indi şol sanyny Ukrainada ozal bir näçe gepleşikde menem aýdyp geçdim. Ýekelikden gepleşimde ýa bilelikde ol mezliýetimize ýa çaýhanadadan çykyşlamyzda men alada goýan zat şol Ukrainadaky Türkmenistanyň ýaşlary, student ýaşlary bir, ikinciden şol Ukraina iş gözläp, iş migranty bolup çykan ýaşlarymyz ýa-da watandaşlarymyz bar. Üçüncü kategoriýa olam şol 80-nji ýylyň ahyryna, 90-njy ýylyň başynda Türkmenistandan gaýdyp çykyp gelip Ukrainada mesken tutup, öý tutunup, mellege edinip, çağa aktyk çoğuluga ýeten türkmen maşgallamaz gatkan. Indi olan ykbaly, ine şu 3 kategoriýaň ykbaly men gaty ul alada goý. Uruş diýilende ol adamam saýgaranak, milletem saýgaranak, ol dependen bomba kimiň üstünden düşse ol näbelli. Ýöne gynansaňam biziň Türkmenistanly ýaşlarymyz, studentlerimiz şol bombalaryň astynda galdy. Ukrainada Türkmen studentlaryň iň köp okuyan şäheri Harkov şäheri. Ondan soň ikinji orunny Ukrainanyň paýtagty Kiýew şäheri bolupdy. Indi şol Harkov şäherine 70-80 göterim jaýlar weýran boldy diýip aýdylýardy. Bu taýda wepat bolan sivil ýa garajdan harbydal adamlaryň sany eýen bir näçe müň adama ýetipdi. Indi şolaryň içinde biziň türkmen ýa Türkmenistanly studentlerimizin sany näçe, adyn kim, hiç kim bu barada dil ýarana. Näme üçin? Sebäp ol adamlar, ol ýigitleriň, o ýaşlaryň watan bilen, halk bilen, enatasy bilen ýa-da hökümet bilen hiç ýyly ara gatnaşygy ýok. Olar taşlanan. Hakykatdan taşlanan. Men diýip düşünýär. Başta şulary biz kritik etdik hökümeti, näme üçin siz rol oýnaňlar, ýaşlar şular geldi. Ayın 27-sine, 28-sine ýa-ni şol uruş başlanandan 4 gün 5 gün soňra eden çykyşlarym bar, şonu görseňiz ne düşünersiňiz? Şo ýerde aýdyp geçdim mene studentler gabawdy baly Harkovda, Kiýewiň içinde opçetlerden çykardylar da hemmesini. Sebäp üstünden bomba düşdi, ýüzlerçe adam birden wepat boldy. O opçetlerin aşağında gaçyp atalgy ýok. Ýani girip gorun oturaýan ýerde. Şoň üçin yerli studentlere öýleýine dargadylar. Ine biziň türkmenlerimiz hem ne bulara ilçhana eýelik etdi, ne de barara ýeri bar, ne de elinde pulu bar. Şeýdip köçede galylar, dogrusyny aýtsa. Ine şonda şo çykyşymdan soňra ilçhana yglan eden boldy Serdar diýip biri bar. Adamlar ýüz tutandan soňra da baryn gidin näme diýip berer.
O ayın 3'üne Mart'ın 3'üne gelin ine Oatlı uğra diyaz Kiev'in vazalından. Kiev'in. Kharkov'unda. Bombalonyanım Kharkov. Ine şu taydan bizim yankı Kiev'den bir poyz ya bir sastav giden bolsa şoň içine 400-500 adamdan köp sığmalar. Şolar hemmesi Türkmen studentler diýendi. Ýöne ol poýzdyňa bizimkiler alyna şu taýda nowata durur müňlerçe 10 müňlerçe adam bir bölegi minnerler. Soňam şol ne hakykat bolup çykdy. Şolar aýyň üçine hakykatdan bir otlyny Kiev'den uğra diýerler. Olam otlam gelip serketten geçenine Buharest'te Rumaniýanyň paýtagtyny akydylýar şol ýaşlar. Avtobus bilen. Soňra şolary saklaýarlar men üçin. Onuň sebebi belli. Aýyň 4-üne ýam Rumaniýa baran bolsalar şol ýaşlary aýyň 10-y 11-ne çelli Rumaniýada saklaýar. Näme üçin? Barana bir samolyot ýaşlar bir sözde 200 ýaly, bir sözde 280 ýaly, şondan köp syganak bir samolyot. Bar şol 280 ýaly. Şolary edil, şol Gurbanulyň ogly bilen geçirjek bolýan bir kanun saýlawyna gabatlap Aşgabatda getirýär. Mana uly sowgun bilen surata düşürýär, olaram şu samolyotdan düşüp düşmän tagzim edip sag bolsun, ine biziň arkadagymyz bize kömek etdi, näme etdi diýip. Yani göz-görtele yalan sözleýär. Siz çıkan bolsaňyz 250 ya 300 ýylaly çykypsyňyz Ukrainada 10 000 goly student ýene de şonça ýa-ni dastavşyk ya guruluşçy bolup işläp beren türkmen ýaşlarymyz ýene de şonça 10 000dan gowrakdyr, belki onunam kändir. Ozal otaýda meselen tutan Türkmenistanlymyz, türkmenlerimiz bar. Bular kim halas etmeli? Şu ayın 10'undan beri yine şunun ayın 26'sı yine 16 gün geçti. 16 gün 16 suutkada gece günü Orsiyet bombalaptı Orsiyet. O şäherlerin özel awat zatlar bar bolsa bundan 16 gün özel olaram ýykylyp oturdy. Humanitar koridor açýarsy bilirim yalan bolup çykdy köp ýerde. Şu humanitar koridordan gelýän adamlar oka tutulyp ýa bombalanyp ýogalar känni baýdy. Ol bir şol padwalda oturup açlykdan, suwsuzlukdan, elektrik, toksyz, hiç tasyz, kömeksiz, iýmitsiz oturup studentlerden näme galandyr diýär. Olara şu başly barat kaçan gutular, duran tutulur, ama nakla şu 3-4 bolup eline galınca pullarynam şu töläp, şu serhede tarap kaç. Bosup başladylar bizim türkmenler. Ýigitlerimiz ýaş gyrlyp. Hatta şol Rumaniýa çykan ýaşlarymyzdan bir bölegi ýene de Türkiýe tarap gidipdirdi. Belki men çykyşlarym dinleýänler. Yani Türkiye'ye gidipdirler, Türkiye'de de şolar hiç bir hili kömek yok, gollawam yok. Gelipsin diýip şolary garşalar ilçihany da yok, şolara kömek etjek bolup duran yerli hökümetem yok, bizim hökümetimizem yok. Yani bularam artykmys ýük bolup dursa Türkiye'de. Türkiýanyň ýagdaýyny şu taýda ýaşaýan watandaşlarymyz bilýär. İş şertinem aýlyk ýagdaýynam güllüginem güzeran. Şonça aýtdym, Ýewropa gidin, Germaniýa gidin, Çehiýa gidin, Şwesiýa gidin, Danmarka gidin, Finlandiýa gidin, Estoniýa gidin. Ýöne şu dolanmaň Türkmenistany ýa-da gitmäň Türkiýe. Size hiç olmany Ýewropada şu uruş gutarýança pesinden bir ýyllyk şu döwletlerde saklajaklar, belki 2 ýyl. Dilini bilseňiz, işini öwrenseňiz, okuwyňy dowam etseňiz, ömürlük galsaňyzam bar şu taýda okuwyny okup ýaşamagy mümkin. Düşünür aýtdym. Ýöne şondan peýdalanan adamlar gaty az boldy. Häzirim giýişler men şonçyn aýdyp otyň şu zatlar. Näme boldy iýdi? Indi soňra Şwesiýa çykan men bilen habarlaşan bästany git bar. Olar hany bulara ýaşaýsaýym, pulum, eşigim, iýmitinem üçin etdir. Hökümet berwati bir ýyllaň kabul etdi Şwesiýa hökümeti. Germaniýa çykanlaryň soňky 17 oglan bar, şolaryň içinde 4'ü ýaraly.
Yani bir han bilen hükümeti, elçihanası ya da enatası. Onun bir yazıptır men çıkışımın aşağısında komment yerine. Böyle çağrını bilen eden çıkışımın aşağısında yerden olmalı. Aydiya onun enatası begeniye kaytan diye hani çağalımız Avrupa çıkıp dursa tayda pul kazanır. Bak çağalanız canını halas etmek için çıktı şota. Ne güller bilen hükümetten ya da sizden enatadan kömek bolmansan şeydik gittiler. Yine de so daşar devletin hükümetleri, yol başçıları, dözümsüzçüler ýaly kömek edip durlar. Halkymyzyň şu ýagdaýyny görüp, ýurtdaky şu düzgünü bilip, kim anahil rejimiň döwlet başynda durarlygyny görüp. Yani Türkmenistan eýelgeden adam. Yana bir statistika getireyin size. Şu Harkowda diňe Türkmenistanyň studentleri okanak, kinniler özlerininkini alyp gitdiler. Doğrulygymy? Beýleki döwletler alyp gitdiler. Yankı Kırgızlar 2000'den gowrak adamsyny çıkardılar. Yine de 200 golay galy olarym alyp çykjak. Mundan bir hepde 10 gün ozal aýtdylar. Dün berilen maglumata göre Özbegistan 6030 sany öz raýatyny Ukrainadan uruşdan alyp çykdy. Hani Türkmenistan rol? Ne için olar alıp çıkıp durdu Türkmenistan eýeligedene. Saylawy geçti. Lellimiň ogluny bellediler. On wazipesine inni Türkmenistan halkym gerekkäle. Şo bir samalyot ýaşlamazy şolar özleriniň bir kanun geçirýän saylawyny kullanmak üçin kullandylar. Ine watandaşlar şo biziň student ýaşlamyzyň durmuşyny bolup geçýän zat şu. Biz muňa nähili edip karşılık görkezmeli. Biz o yaşlara ne edip biz kömek etmeli? Enatası dıma oturan olsa, hükümet kömek etmeyen olsa, bizim diýen zatlarymyzy yaşlar dinlemeyen ya görmeyen olsa, biz ne edip onu kömek etmeli? Ene hormatly kardeşler ve zinallar, hem de dinlep oturan vatandaşlar. Öz pikirinizi şu mesele boýunça aýtmagy sizden haýyş edýär. Malika muallim, siz şu barada öz pikirinizi aýdybiljek misiniz? Ya Tuğçe, Malika muallim. Sağ olun söz vereniz için. Men şu barada özüm ortaya öz pikirim aýdaýyn. Şu oýnalýan oýundan halk gözü görüp dursa da bir habar ýaly. Şo taýda her bir ene ata bilip duranlar hani çağalarynyň nerede okýanyny, nerede işläp ýörenini, şo taýdan uruş sesini eşdengden eýýän bir endişelenersiňe, bir ýüregiň tanjar, sen oturmarsyňa öýüňde. Bu ene atalara men düşünemek. Şoňa ýörüýte saýlaw üçin getirilendigini, şoň bir ýöne göz boýawçylyk etýänini şoňa düşünen oklar. O ram sen o taýyny geç düşünmedin, saýlaw üçin getirdi onu. Beýleki studentlaryň enatalary barmala. Men çagamy getirdim eri. Men çagam näme üçin oduň içinde koýdum. Sen döwlet hökümet bolýan bolsaň, sen biziň ýol başçymyz, arkadagymyz aýtýanlar arkadagym diýip. Arkadagyň bolýan bolsa, onda şol arkadagylyk etmeli eken çagalaryny getirdim eri, talap etmeli. Enatalar bu bedip sessiz oturuşlara bara, gelmeni öldür näme etseňiz, arkadagym saňa janyň gurban, kasap içişleri ýalak bolýar boý. Onu biz özümüzde şu taýda eşdi görüp köp zatlaryna gatken ölen ýetenlerem ýaral bolanlarym entegem sag bolsun berdäki Türkmenlemizine sahal bradaga gitdik bir topar o kömekleri derman eşik etdiğine soň ýene bir oglan var. Ol kömek edip ýörne geçirmäne Avrupa ülkelerine. Ýöne enatalan, olan siziň çağalaňyz başgalara gerek gele. Şu hökümetiň ýoklugynyň alamaty şu. Halkyna eýetçilik etmeýän bolsa, siz nerede ölseňiz şonu ölüň diýe. Men bir oglum seçilsin, men bir sağlyk sürüýün, men bir ýaşaýyn, siz kör bolun diýe. Şoňa halk düşünýär. Gaýrat ediňde bir aýaklaryň öz çağalaňyz üçin başgalar düşünýär, öz haklygyňyzy talap ediň.
Arkada diyen olsanız arkanızda dağ yalak olup dursun ne ol haram oluyor. Oynamana kestiniz onu. Böyle sağ olun Malikim oğlum. Tuğçe elini alırya Tuğçe. Sağ olun Ölçer. Ben bugün bir studentimiz var. Ukrayna'dan gelen. Şundan sorak cevap alıştım. Bir neme gepleşe ettik özara. Şunda şu studentten 7 student gelen İstanbul'a 9. çiskoda Mart'ın 9'unda geldi. Rumanya'dan geldi. Şu gelen nemenin avtobusun içinde 2 Türkmenabad şehrinin Leningrad kolhozundan 2 oğlan ölen. Student bizden Türkmen oğlu yaralı avtobusa minenler. Şuların içinde Leningrad kolhozundan 2 oğlan ölen. Şuna nemettim. Bilgiler aldım. Sonra Rumanya'dan geldiler. İstanbul'a gelince muht. Yani pul tölemeden avtobusa İstanbul'a gelenler. İyi biçerini hem mezatını hükümet iyi biçerini hem mezatını verenler. Yankı yoğalı diyen oğlanın 2 tane avtobusun üstünde yoğalıp durmay. Avtobusun içinde yoğalan yaralı avtobusa minen avtobusun içinde mi ölen 2 oğlan student oğlanımız. Sonuçta ne dedim de Türkmenistan'ın yani hükümetinden hiç kömek yok mu? Pul kömeği bankadan geçirip hiçbir kömek yok dedi. Hiçbir neme yok. Даже en ataları geplemeye nemeye korku oturanlar dedi. Eli bağlı dedi. Hiçbir neme kömek yok çağlarına dedi. Korku hükümetten. Hükümetten kömek soramaya korku oturanlar. Hava. Konsolosluğa gitmedinizden dedim. Konsolosluğa gidenleri yazıp alıp avtobusa uğradıya samalota uğradıyalar dedi. Samalot'tan Kiev'den gidiyor dedi. Kiev'den hem Rumanya'dan sonra Türkmenistan'a. Kharkiv nerede neme olsa toplap Kiev'e getiriyorlarmış. Kiev'den hem Rumanya'dan hem Türkmenistan'a. Bir samalot okuçu gelen. Yani başka yok. Yani Halmurat'a bellep geçti şu sayılar için. Ondan sonra ses çıkan yok hükümetten. Enatalardan hem ses çıkan yok. Germanya'ya giden benim bilenimden diye 10 sene okuçu Germanya'ya gitti dedi. Ondan başka Türkmenistan'ın kalan o nemeler studentlar kaldı. Şu taydanım görüp bolya da şu edil bir sancak samalot iweride şonça 10.000 tane studentler için bir samalot iwere şu yerden görüp bolya da şolon gözboyolçuluk edýänni diňe saýlaw üçin edýänni. Ana halk üçün näme diýär? Ana halk studentlerini için ýygynydy diýdirjek bol. Halkyň gözüniň öňünde gözboyolçuluk edýärler arassa. Şurada ben Türkmenistan'daki şu ölen çağaların en atasına izlenecek. Sizlerin bu çağamız, canınız, ciğeriniz, nüjeli sizin yani çıkıp bir geplemeye yağdayınız yok. Kalanlar ne hiç olmasa oylan ya kalan neçen bir student var yerde. Studentların en atası çıkıp ne için geplemeye, ne için yani canınız, ciğeriniz o çağalar sizin. Doğru ya, şu dayda kalmır da elini alır ya. Kalmır da aydı verin, sesinizi yap. Sağ olun, yine şu studentla baradaydı yerde. Yine barıptır şolar Germaniya. Şolar şu tayda da çekinçi botuyorlar diye de özünün yaralarını görkürdüler. Ben şu taydan yüzlenecek bolyan şu studentleri. Siz çekinme, barın görközün doktoru sana spravka alın şu taydan. Näme şikayet yeten bolsa size, näme yara salınan bolsa teninizden, psikikanızdan alın şolary. Näme üçin häzir aýtyp berýän? Yani Tuğçe kardeşimden aýtdy da, yani 2 sany ýaşylyk ýok bolan bellidir. Şolun ady familiýasy gerek. Näme üçin? Yani şol uruşdan kim näme ezer çeken bolsa, ýok bolan bolsa, yaralanan bolsa, şu uruşga torandan soň
şulun ähli çeken ejrini, eziyetini Borsiyet tarapy tölemeli bol, hun hukman. Şonu şolary üpçün etmeli bol. Ýogalylyň öýüne bellener suwma şol Ukraina halkynyň garajdanyny näsesi ýogalan bolsa şolaryň her birini näse töleg bellenen bolsa şo tölegem Türkmenistanly studentlary biz alyp berer. Şonu gitjek geri ýok. Şonu biz etmek bizim borjumyz. Biz öz borjumuzy yerine ýetirer vatandaş. Ýöne enatalar siz öz borjumuzy yerine ýetirmeli. Men doğru köçe taşlaymak bolmaz. Da heywanım öz çağasın pişigem item taşlanar han barın şol pişigin çağajyklaryny ya itim güjüklaryny elinden aljak bolup görün. Ennam janyňyz şo taýda parçalanmaz. Ýöne näme üçin siziň ýüregiňiz parçalanmak çağalaryňyz şu günü düşünýär. Men şonu etjek bolmaýan. Tuğçe Aydın. Häzir şu Germaniýa hakynda bellep geçdiniz, şu ýerde ilk baranlara, baran okuwçylara, studentlara ilk kömek edip $300 pul berýärmiş eline. İlk ýardam. Aha, ýewram dollarmy bilmeýän, $300 dedi karşısı, $300 dedi. Pul berýärmiş eline okuwçylaryň. Ama bizlerin Türkmenistanyň hökümeti näme üçin bankda önhay näme uruş yok wagty tamam diyelim. Ama uruş başladı. Hiç bolmasa o çağalaryň yiyecek, içecek hissady yok. Hiç bolmasa şulara kalan çağalara, studentlara pul vermeli şular. Hakkı var hökümetin. Pul vermeli. Gidip başka çujoy yurtlar, başka yurtlar bizlerin studentlar, bizlerin çağalara pul kömeğe dotuplar. İlk yardam. İlk kömeğe. Ama bizlerin halkı, bizlerin hükümet ne için kömek etmeye öz vatandaşına? En atası ne için gidip hükümete yüz tutmaya bunları? Katı doğru diyen kardeşim. Olayım da etler şun. Halmara dayan kaydanladyňyz gatty dogry bellep geçdiňiz. Ve şunu ýene de bir saparyny tap aýtmaly diýen sebäbi halk biziň ýaşy uly bolsun, kiçi bolsun, student bolsun hiç biziň şu diýen datlamyzy dinlemeýän ýaly. Şular dinlemeýän ýaly ýoksa biz iň dogry maslahaty berýäs. Ne şo ýerde ejir çekenler we elsiz aýaksyz galan bolsun ýa ölen bolsun şolaryň dolu ady familiýasy gerek. Sebäbi ertek gün şolaryň ejir çekenlik üçin siz dogry aýtdyňyz. Kun tölemeli şolar. O kompensasiýa berämeli. Kompensasiýa hökmany berämeli, hökmany suratda berämeli. Öýdi ýogalanam bolsa şu studentleriň enesi atasy var ýerine şolara tölenmeli. Hökmany suratda. Ýöne biziň hökümetimiz bar. Şonuň yalanlygy, şo hökümetiň ýokdugy ýene bir sapar ýüze çykýar da ştaýda. Şo bar olary el çarpy oturanlar bar. Öýdi o illüziýada gelip berenler bar, el çarpyşyp hökümet bar diýip. Ýok biz üçin hökümet. Hakykatdan hökümet ýok. Atasy bir samsykdy, inni gelip o atasynyň ýerine gelen ogly ondan ömmeter. Halkynny oňa biýdini bireli emdikli, bireli pampersli ferdaryň ýerine ylgaşar ýörerler. Lellimin. Men aşa öz sırtyny özi ýup syrwan milýan öýdemok. Şo ferdaryň. Şonam syryp berer halk. Mene görürsiňiz. Şu el çarpsam, şoňa ses bersem, pikir edýärler, ha bu baňa bir zat çykşyndan nime geler o, bir peýdadyk geler o diýip. Ýok, asla ýok onýalda. Halky garynjaça da gören oklar. Ataly ogly ikisi. Men birazcık bara bagşlan emosional adam da bir nime diýerýän, şu adalatsyzlygyň ýok ýerine özüm saklap bilem okda. Bagşlarsyňyz bir parahatly gürlejegem bolýan ýöne köplençi bolan ok. Gaty nerwim galýar şu zatlary, bolýan zatlary. Sen onuň sany salladyň okuň aşagyna ýatarda, okuň aşagyna gezerde sallat diýen bagşlan nime studentlerimiz. Sen bir san samalat iýermersiňe. Seniň ýa şu derejede matematikaň ýokmy? 10 000 sany
okap beren, okun aşağına gezip beren çağalara sen bir tane samolyot iyi vermersin ha. Aklın nirete sen. Han olon enesi atası. Sorarsın ha planning çağası geldi de nemçin menki gelmedi. Nemçin bir samolyot iyi verdiniz. Hava bizim ovamızdan ya bizim rayonumuzdan 150 san çağı okuyara deyip aydılar ha. Han olur gelmediler deyip. Üşüp eneler atalar çıkıp bilmese de eneler çıkaydın. Şu çağalan eneler vardır ha. Dirdir ha. Gitsinler hekimliğe gitsinler. Gitsin üşüp hekimlik var. Kapısın depsin nursun her gün barsın. Şu uruş başlangıçından beri bir gün sıptırman 31 gün oldu. Bir gün sıptırman barmal şolor. Bir ay bir gün 31 derler. Bir ay bir gün şu gün. Barmal şolor. Bar kapısın depip dursun. Hanım olur geldi bizimkiler gelen ok deyip. Sen şunun öz talabını, öz hak hukukunu soranın için sen alıp dıkma da turma. Nämesinden korkyan sen? Sen çağın otayda ölüp yatir. Nämesinden korkyan? Öyle çare Ben çağım ölse, men çağım yaşamada, ben ne için yaşamalı? Benim yaşayacak der. Benim ölecek, bir başa bir ölüm. Doğru değil mi? Men çağım ölünden ben ne için, ne yaşayın men? Yaşayacak değil benim onu. İplesinler de dıksınlar beni beylesine. Hakimliğe de varın, beylesine de varın. Yukarıya mı giderim? Ministerliğe çenne giderim. Men çağım öldü mü? Benim öldürsünler. Benim eplep dıksınlar dıkar yalı yeri var olsa. Ne için ben demim çıkarman oturmalı? İyiydim ben olsam ayal varın tırkap barardım barmalı yerine. Bir tıbır ayal varın tırkardım. Sen çağın gerek değil mi? Sen çağın bağrından ölmedi mi diyeyim? Yüydüm olmasam avtobus tuturdum. Avtobusla giderdim şöyle ayarlar. Üyüşürüp. Ullakan ikarus avtobus tutup üyüşürüp giderdim. Her gün taşardım şatayı. Ağlamadık oğlunu emcek yok diye. Ne için o tür bizim Türkmenimiz? Ağzına su alan yalı. Kahraman meliye bağışlan, tervet nervim alıyor, şişe bolyan datları. Böyle de bir mankurtluk var ikeni. Böyle de bir samsıklığına bak ağrı aşı. Ona heli böyle oldu halk. Bir 10 yılın içinde safsim nime deyiptirler halkı. Yer bilen yeksan ediptirler. Ses çıkmadı yani ediptirler. Ne şu baştan sesini çıkarmasanız sonra vaka şeyle oluyor. Depenizler şenlikte oturuyorlar inni. Malik. No. Öyle çare yani şurada belirtip geçtiniz de hak hukuklarda. Şular bizlerin Türkmenistan'ın halkı bilmeyen şu, özünün hakkı, hukuku dediğini bilmeyeler. Yine Türkmenistan'ın konstitusiyasının 3. maddesinde yazılan Türkmenistan'da cemiyetin ve devletin en kıymetli hazinası adamdır der. Bunlar özünün kıymetini bilmeyeler. Öz çağalarının hak hukuku varlığını, öz vatanında şu hakların varlığını bilmeyeler. Bilmeyenin üçünden sorap bilmeye çekinyeler mi, korkuyalar mı? Şu senin hakkın. Git sonra ne için soramayan? Git. Topla yanına bir 5-6 ayalı enatalar. Ya o şu nimede yani halmada doğruydu da. Şu bizim Türkmenlerin bilimsizliği sebeple. Şu daşırurtlarda aydalı yukarı bilim alıp okuyamıyorlar da. Olin bilim alan ok olur. Benim fikrimce bilim alan ok. Şolar şol gulçuluktan yani Türkmenistan'dan burada dedim sıpmağın yolu mu kadiyen? Çıkmağın yolu mu kadiyen? Student vidanı alıp çıksalar şu bir sancak yol var Türkmenistan'ın rayetlerinin Türkmenistan'ın teritoriyasını taşlap gitmeyenin yekece tane yol var. Olam Türk vize veriyorlar. Student vize değil. Şol gulçuluğun devam etmek için gidiyor. Benim fikrimce. Yanlışım olup bilir. Bağışlarsınız. Yönü şotayda gitsen okarsın. Yani pulu bilen yönündaşından işlemek, kazanmak, idinaki garip oturan nimesini eklemek mükadiyen. Belki ben yanlış bilirim. Yönü bol geçen dağıtları sine diyen şu dağıtlar şu mesele öne çıkıyor da. Hani Enes atası aydıp dur aynı halmada Enes atası
Begen yemiş gaýtam, daşlar orada çıkan bolsa gowy bolupdyr. Bir $200-300 pul gazanır diýip diýe. Nene? Şey diýenem bardyr. Şu derde Malika mol mel galrya. Malika mol maýdy berin. Ha. Olacan onun için hükman gramatny olmak gerek gel. Şu en atalygyň okuw diýen okuw ýok. Ene sen bağrından önün perdendiň odyň içinde otyrka sen nädip arkaýyna harjyňy çaý içip euro gönderir diýip oturýan ýa-da ýylyň günüňki geldi bolýan teňki ýok sen nädip sen ýüregiň ağzyndan çykmaýar. Sen üniversitede okumak gerek gel onun için sen doğurdun 9 ay karnında götürdün o çağını yerden günden borap taklanını ne için bir harmandan korkup kesin çıkarmaz sessiz kalacak. Perdendim o tayda öldü mü menem ölecekti üstünü. Bizim Türkmenle öyle kork bahana ol korkukluğum. Vay çağımdan başka sen ileri hiç sadığım yok. Sen onu çağa bölse ben yaşamayınım. Yani kaydışım yarak doğru ettim. İyi doğa dile etkiye çağımın başına gelecek bir an. En başıma gelsin diye. Siz o görünür şu haberleri eşit oturansanız televizyonda da görüp oturansanız şon yarı uruşun goğun içine bombalar yarılı oturka ben çağa bile sen getirmesin ente kökümet dolayan olsam biz size oynamana ses verdik mi seni oynamana sayladık mı? Dey, o satayda borok ver ölüyenim olsa manglayından. Bizim Türkmenlerin yaş köpüğüm katı goğu görüyorlar. Şu euro veriyormuş deyse. Sen çağın ne gözgün yağdayda bardı şu tayık. Belki ayağının ayakkabı yoktur, belki yiyecek çöreği yoktur. Şu Avrupa geçenem olsa ne yağdayda geçti. Sen onun yaş köpük iyi vereceğini kaygetmedi. Çağın can sağlığını alat et. Hükümetin yokluğu görünüp duruştaydı. Deme studentlerin yağdayı katı ervet. Sapara tam görküzdü. Hükümet bilencik. Malika molum sesiniz gidiyor. Malika molum. Şu okumana gelen orta, işlemene gelen orta. Malika molum internetiniz gowdal Malika molum. Eşdiýäňiz meni? Öyle çarpıyorum ben devam edeyim mi? Awa, aýdyr. Şurada şu 3. maddanın neresinde devlet her bir raýatyň önünde cevapkärdir ve şahsiyetin erkin ösme üçün şartlarını döremeyine üçün eder. Nerede bize hükümet? Nerede devlet? Şurada sorak çıkıyor. Nerede bu devlet? Bu devlet nerede hazır? Bu studentlar kaldı. Uruşun bombanın altında kaldı. Nerede bu devlet? Nerede? Devlet her bir raýatyň önünde cevapkärdir diye. Şol kanun dige kagızda var Türkçe. Şu kagızda durýar. Bunlar özünün yazan konstitusiýasynyň näme üçin jogapkärçilik bermeýärler özünün yazan konstitusiýasyna? Biz sebäp soramyk hökümetden. Biz talap edemizok. Şol näme diýse leppey diýip oturýar. Ana şoň üçin hem depämizde şänlikde uýarlar. O konstitusiýa kagızda durýar. Konstitusiýany yazan hökümet çıksından şu yazanına cevap versin. Devlet her bir raýatyň önünde cevapkärdir. Çıksın cevap versin şuna. Bizlerin çağalar nerede? Pasolstwadaky neme diýýärmişne konsullakda oturan sekretär diýlen. Men näme deýin gelmesinler okuma, meni uratdym okuma diýýärmişin. Şu Polşadaky oturan sekretär bar. O pasolum del konsulum del şoň işgär içiniň işgäri bardy gaçyp gidipdirler. Bu berip girerler. Boş dur diýär, konsulda boş dur diýär. İçinde bir tane adam var. Olam diýär ol barýa kapysyny açan okmuşda. Telefonyna jogap beren ok diýär. Ahyr bir gün jogap beripdir da olin. A men size gitdiýdim, okudydım, men getirdim sizi diýämişne. Nime studentler ýüzüni alyp görýärmişin. Ine. Nerede cevapkär? Ine aýlygaly oturan ine konsulun işgäri ana şol.
Sen näme otayda sen? Näme işleýän otayda sen? Boş kabineti saklap hiç gelene kömek etmejek bolsaň, jaňlara jogap bermejek bolsaň näme iş edýän sen otayda? Oraya çarına ulan pul bilen girendir. Öz işini bilmeyen, kanunu bilmeyen adam o. Pul bilen giren adam o. Kanunu bilen bolsa dünyalı işler etmez, cevapkerçilikli, bir azıcık cevapkerçilikli bolmalı halkına. Ne şoň üçin şu gelin gyzlar var. Eneler var, şolaň hemmesine de iştaýdan aýdalyň. Bu konstitusiýany hem boýdan maşap printawat edip alsınlar. Yani piçat edip alsınlar, raspiçat edip. Boýdan maşada okasınlar. Şo ýerde görersiňiz adam siziň hak hukuklaryňyzyň ne derejede bozulup gelýäni şuna çenni. Başka harfle yazılan. Devlet her bir raýatyň önünde jogapkärdir. Başka hiçbir zat gerekler berdi. Gerekler 2-3 setr yeter berdi. Başka hiç zat gerekler. Devlet her bir raýatyň önünde jogapkärdir. Boldy. Doğru. Şu ýerde halmada el galýar. Sağ olun söz vereniz için beylek gürlän ýollaşlar elinizi yatıran bir topar el bolup durdy. Enes taýda maňa olgun şu eden çıkışımızın aşağını bilmedim. O çarını kimiz ettik mi ya beylek adamla bilen ya çayxanın biri yazıptır illeşimden. Harmra dağı diye bir konstitusiýany öwreniniň peýdasy näme diye de olur öňde soňda konstitusiýa boýunça ýaşanak dedi hökümet. Bu elbette ýaşamaz olur. Sen konstitusiýany öwren we şo jümläni talap et. Ana Tuğçe kardeşimiz talap edip otyra 3-nji maddada ýazylanda. Artykmyşda sen şonu ýerine ýetir. Sen şonu aýdyp otyrsyň. Şu okasan bilsen, şonu talap etsen ýerine ýetirmek olan borçy. Ýöne ol haram hör hökümeti ene ýazylany şu kabul edeniňiz şu ýöne şunu ýerine ýetiriň. Ýerine ýetiriň diýsen, ene bol otadysy şoň üçin türmäge basjak bolup duran adam ýok. Şonu bilýärliňiz üçin bir ýerde bolmasa beýlek ýerde şol gorkup, silap, boyun bolup etmeli bor şonu. Bütün halk bolup talap edilse, olan gitjek ýeri ýok. Halk üýşen ýerine de olary wezipesinden çetleşdirmäge kanuny ýollar açylýar. Onuň üçin bilmän, o bileniň peýdasy ýok diýär. Ýok, elbetde okap on gara taşlasan peýdasy bolmaz. Ýöne okan zadyny, okan maddany bozulan ýagdaýyny hökümetden, döwlet işlerinden, ýolbaşydan talap etsen, ine şonu konstitusiýa işlep başlar. Ola yazılıptır, olumsa okan dağıtın yerine yetirmeliğin dağıtı yok. Şonu siz talep etseniz yerine yetirin. Yatladıp dursanız yerine yetirin. Yatlatmasanız kim yerine yetirecek? Hala türmelin yağdayını kurbanağa yollaşlar bilen eýraly doğurlumuz açıp berenden sonra hala türmen yağdayı düzelle, imet yağdayı, beylik yağdayılar. Diýmeseniz kim düzetecek? 30 ýyllar piýsat edilmedi şu taýda. Konstitusiýada şular ýaly watandaşlar. Dogry düşünün. Dogry aýdýar. Tuğçe kardeşimizden Oğlunur sarıvadı. O ne şöyle raspечатка edip alýaňyz ne bir tapar näme konstitusiýa neşlong hemmesi raspечатка edip alýaňyz sumkaňyzda götürüp beriň kandidat däle. Uly kandidat däle, agyrdat däle. Sumkaňyzda götürüň. Eliňizde degen maty işden gelýäňiz, poýzda barýaňyz, tapawdy ýok, metroda barýaňyz, bir saat wagtyňyzda okan oturuň. Kyndat ýok, ödem türkmen diline. O Türkmen diline düşünmeseňiz ors diline ba. Beş maddasyny okasalaryň bir aýda oturup bolýar, şonu 4-5 maddany okaýyn. Ýok, olahan kandidat ýok berdi. Şoda, şoň üçin aýdýan, onu şu mesele boýunça başga aýtjak zatlaryňyz bolmasa, ýene bir mesele bar. Şoňa geçelim ýa diýjek zatlaryňyz barmy? Ben biraz şu konular hakkında biraz neme geçin. Aydın. Başka devletlerde, ösen devletlerde okuldan okuwçylara kanuları öğretip başlayan okullarda. Ama bizde uyalı zat yok. Sonra şu kanunları okap hemme öğrense bu problemalar dibinden öz çözülüp gidiyor bunun. Problemaların. Hiçbir neme gerek yok. Dibinden çözüler bu problemalar. Şunu aýdylar. Menem ruhsat berseňiz bir zat aýdaýyn. Kazatny okuyan studentlerden habarlaşyp dur. Ona şolar aýtýar, ýerinden pul goýberen okdy, goýber bolan okdyda Türkmenistanyň enatçylary.
Şu Rusya'da da studenttan ýagdaý gowy däl. Şonu aýdaýyn edim ýagdaý. Malikam oğlum hiç yerde de gowy däl. Sebäbi Türkmenistan içindäki pul goýberlen banklar, ýa-ni o pul goýberlen nemeler bar, konvertasiýa. Hiç zat işlenok. Hiç pul goýberip bolanok şoň üçin ähli ýurtdaky studentleriň ýagdaýy öwürlük däl. Hiç mümkin. Öňler bir uruş ýok wagty işlep gününi görýärdi çağlar, studentler. Häzir uruşda işlem ýok indi. Ne Russiýada, ne de Ukrainada. Çağlar aç orada. Russiýadaky studentleriň ýagdaýy has beterleşer sebäbi häzir işlep berenem bolsa işlerini ýitirerler sebäbi görýärse hemme edaralar ýapylýar. Daşurut edaralar we McDonald's diýä başga restoranlar bolsa ýa bir tekniki Japonski, Koreyski teknikan satýan magazynlarda da telefon satýan magazynlara hemme işini ýapýar. Olar ýapylsa edaralar ýapylsa studentlere de kıyın olacak. İş yok, iş olmaz. Ne? Öz yurdun düzgün olmasa, öz yurdun normal devlet olmasa, başka devletten bir zat gözläp bermeler, gowdurmuş. O devletlerim sekden öwürlük däl onu. Öz devletimiz düzeltmeli. Hem Türkmenistanyň halky fergezan bolup bermediýär, öz döwletimiz düzeltmeli. Hem Türkmenistanyň ýygyna ýetmeli çagyryp. Öyle çary we halam ýaxşy başga döwletler ýene de bizleriň Türkmenistan watandaşlaryny prioritetde neçe milyon daşa çıkan bar. Bar. Student bolsun, iş bolsun, neçem ýa yer ýüzünde dağıldylar türkmenler. Hakyky. Türkmeniň ýok, döwleti ýok bolaýmasa häzir. Koreýa çenni bar, türkmenler. Xitoy çenni, Koreýa çenni bar, Afrika çenni bar. Hayran galarman, Afrika çenni bar da türkmenler. Halmra da dowam ediverin. Yani doğru bellap geçtimde öyle şarn Orsiýetdaky ýagdaýlarym üniversitede agyrlaşýar. Şoň gapdaryny Belarusam şoň ýaly. Şu iki döwletde de ýene de biziň student ýaşlarymyz okap berdi. Western Union işlerine pul geçene. Şu enatalar Türkmenistanyň uğradaýyn ýende pul geçene. Bollugy oturdy, ýollar ýapyldy. Doğru bellap geçtiňiz. Hemme edara karhanalar, yüzlerçesi devlet firma, ýurt firmalar yapdylar. Orsiýet bilen arasyn kesdiler. Yani ol öz içindäki halky näde eklejegini bilenek, bir aýdan soňra bilim gatul problem bar. Onuň biziň studentlerimiz näme etmeli? Näde ýaşamaly? Türkmenistan kabul etjek. Ýok. Ana Ukrainadaky kabul etdim. Siz ştaýda ýalňyş 10 000 sany studentin görülmedi diýen. O taýda ýenem şolaň üstüne 10 000 sany zähmet migranty bar. Çağalaryny eklemek üçin Ukraina çykan, Belarusiýa çykan, Orsiýada çykan, Türkiýedäkine degende bilýärsiz näme bardy. Ýöne olar näme etmeli? Problemi bir-biriniň üstüne minip gidip barýar. Halk bolsa ämanaty bize degişlerini kädip. Ýok watandaşlar. Her birimize, her bir maşgala degişli şu problemi. Size de degişli şol sany ýurdun içindäki. Size de bildirin Tomson'un Ukraina şumar uruş gidip dur. Bular emani buğday ekanak, arpan ekanak, şalin ekanak. Yoksa dünyanın 30% demesini şular üpçüne de otuydu. Ağzı bu önüm, makaron beylekisi bile. Yok aynı bir. Näme Kazakistan berjek mi iyili? Yok. Orsiýet özüni maçarak tapana. Bolly indi Türkmenistan näme bilen naharlamaly halkyny? Bar buğdaýnama üwep ömüden bayramalaryň uň zawodundan çykaryp owgany urady otuydu. Olara yaranjak bol. Öz halkym aç. Koronavirüs gidip otu. Yani bütün dünyanın yemeleri yazıp otu Türkmenistan'da koronavirüs mevcut durdu. Yerden ses çıkıyor, halktan ses çıkıyor. Kırlayanım yanım halk. Ne için? Önkülünüzü alet, aydanızak ya, görküzünüzak ya, reportaj verenler. Gün azalı buyurulan halkımız var. Şeyle bir pervay, öz durmuşunu, öz sağlığını, öz geleceğini, öz devletini.
Men şey dip düşünüyorum. Elbette bazılar içinde 5-10% devletin, yurdun, halkın aladasyny edýär. Yani köpçülük gene şeyle bir mene düşünmedim. Ne düşünürjegimi bilemem. Bolup duran ýagdaýlar görüpdi. Şol urusdan çykan çağalar titrep bizim gözümüze seredip bilenler. Men aýtman öten bir toparda duşan adamlar bar. Ya soralar arşylan adamlar var. Dile getirer ýalylar. Olun ýagdaýyny. Yani ne için ataları yine de beğeniyorlar. Ay ola otobüste çıkıp eline diye 300-400 euro verip pul kazanıyor. Onu pul kazanma o devlet şulara iyimek içmek için veriyor onu. Size uğratmak için ne? Ne sor? Başka içeceklerden olması yine bir mesele var. Onu da peşaysak. Aýdyr. Almurata, yine Oh. bir zat bellep geçin. Aýdyr. Şu häzberde Türkiýede ýaman kynda bolup oturan şu gelen studentlaryň dokument problemasy bar berde hazır. Öňlere oturma izni almak için hiçbir näme yoktu. Ev sahibi zaten bir probleması yoktu. Hazır şu dokument almak için, oturma izni almak için propiska durmalı. Propiskanyň hem soň şu öýüň eýesi gerek. Hazır şunu ýaly zakon çykan. Bugün gepleşdim şu oturma izni hakkında, şu gelen studentlar hakkında. Puluyam gymmat. Şu gelen studentimiz hem hazır şu 7 çağa geldi dedim ya şunu biri de temizliğe git okulundan dondurdu. Temizliğe git bilen şu kız. İş yok. Türkiye'de hazır ansatlar. Katı doğru ýonuşdaýda bir zat ýene miýatladyp geçen. Şol ýanky Ukrainadan ýanky Türkiýeге giden ýaşlarymyz bar. Men şolara maslahat berýän. Göni ýygyňyza dolanyň ýene de Polşa girinde, şo taýdan özüňiz belli edin ýa Polşadan otla meniň de Germaniýa geçip bir ýyl ýaşamalym bolsa, 5 ýyl ýaşamalym bolsa, mana Ýewropada ýaşap. Okuňyzam şo taýda okan, işiňizem şo taýda edin. En atalarınıza da azar verme. Olur öňde soňda sizi innejek ya size kömek etjek bolup durana. Eda enniyenne de Western Union işlerine. Öz günüňizi özüňiz görmeli, öz başyňyz özüňiz çaramaly wagty geldi. Şonu aýdýan. Ýalňyşyp häzir Türkiýe baran studentler bar bolsa, bar men bilýän. Ýani Ukrainada. Gön ýyzyňyza gaýdyn Türkiýede, gelinde Polşadan islenlik otla meniň mutky diýe Berline tarap. Barın ana Berlin'in merkez demir yol wagtyny sizi gujağa açyp garşylaýar. Bollugy tordy. Şo taýda da hasab alynýan soň urada haýsy şäherde ýaşamaly boldy. Şonu aýdyn. Ana oly sarnyň galypdy. Gaýdyn. Näme diýe Malikam oğlum men gitmesem bolanok diýe. Hoşlaşak bolýar. Ha bolýar çyksyn. Biz dowam etdirip beres görüňiz. İş bar bolsa gitmeli bol. Var diýe. Bolýar. Bolýar Malikam oğlum. Onun ikinci tema var yine de. Şu taýda onam ağzak geçmeli kerdi. Seni biz bilýäs. Näçe de görüldük, aýtdyk, goýduk. Şol hökümetin ýani geçirjek bolan ýa geçiren bir kanun saýlawy barady. Şonuň bir kanunlugy, konstitusiýa, kanunlary dogry ters gelýärligi. Dünýäde bular ýaly edilip, o saýlawlaryň bolmaýanlygy, onu da demokratik döwlet diýip özlerini atlanyrşlar ýaly. Eger ýele ýanynam geçen atpa ýöne bir şol ýeme edebilşim şu diýip halkyň ýüzüne tükürip gulagyny çekip özüne dogmasyny öz körsesini oturtdy diýmesek başga hiç zat ýok. Oňam şeýle boljagyny bize ýa 3 ýyl 4 ýyl bäri aýdyp gelýär. Halkam äwmedi ay näme bolsa şo bolar cehennem diýip mene cehennemçiligiň etdiren oýuny şo. Ýöne şu taýda men näme bir iki zat siziň ünsüňizi çekmekçi bolýarmyn. Birinciden şol bir kanun geçirilen goşadırmak için näki saýlawlara ýani merkezi saýlaw komissiýasynyň baş tutany tribuna münbere çykyp ýylan edýär. Ses bermäge hukugy bolan Türkmenistanlaryň 98 göterimi gatnaşdy diýer. 98 göterimem 3.800.000 adam diýär. Pikir edip görün. 3.800.000 adam ses vermäge gatnaşdy. Indi bir zady gözüne getirelim watandaşlar.
3.800.000 adam ses vermeye katnaşan bolsa, yani 18 yaştan ýokary. Demek şol her bir adama yine de bir çağany goşup bolýar da gatdyrma. Kamillik ýaşyna ýetmedi. Yani şol ikisini goşýan bol 3.800.000. O taýda yine de 3.800.000 ýankyp dogan bäbekden 18 ýaşa çellisi. Yani bilen bu taýda ikisini goşýan bol 7.600.000 adam bolýar Türkmenistanyň ilaty. Yok, sadece arifmetika. Demek şol her adama bir çağıdan bersek, demek şol 3.800.000 ära ýaly pasap şolun bir maşgalada 2 çağısı dip hasap edýär. Ýöne käbir maşgalada 3 çağı var, 4 çağı var, 5 çağı da var o yerlerine. Emma şol bir maşgalada 3 çağı dip ursak, onu Türkmenistanyň ilaty 10 milyondan geçýär. Nereden alıp bular bu sarlar? Bular var halky haywan rüýdýärler. Yo, ine orçarny men halkyň aýdyp otyr. Ine bular edip oturup oýny. Gözüni gyrpman yalan sözli ýaly döwletiň minberine. Muňa da şo dağlı oturalar gürpülledip el çarpýar. Beýlede bir kezzaplyk bar, beýlede bir yalançylyk bar. 3.800.000 saýlawçyny Türkmenistanyň içinde bula nereden tapdylar? İlatyň 60 göterimi, ýagny saýlawçynyň 80-85% ýa göterimi ýurdun daşynda kal. Ýurdun içindäki şo kän bolsa 600.000 adamdan geçene ses berjek adam ýa 700.000 diýip şunu çekdirip süýmür balamyz. Oňama näçe prosent saýlaw gatnaşdy. O sanlıklar görköz ya, biri dolu sanlık, biri yartı sanlık. Şu bir sanlık depip tıkanda da o tayda 5 saýlawçyň sesi ýok. Daşar döwletlerde ay sanlyk açdyk. O sanlykdan düňe birbirine ýatyr. Ine bilen göz boýagçylyk edip, ine edebilşim şu diýip tutuş halkyň ýüzüne tüýkürip, ine eden etdiligi şol. Halkym ýüzüne tüýkürip, ine ýaşamagyny dowam edýär. Edin hanı o taýda çağılaryň tepesinden bomba goýup kırılıpdy. İçinde çağılaryň barada da hanı bolguny aýdyp berdi. Genotsit. Ene böyle genotsit şol. Şunu düşünmeyen adam var mı ýurdun içinde daşynda? Näçe gezip düşünüp aýtmaly size. Ine edebilşim şu diýip ine gurnan pırryllygy. Ine mundan beter bar öyle çary. Şo hökümetin gurnan şol oýunyna höwes bilen girip, şolun yalan, ýaşyryk bir kanun saýlawyna goşulyp, şonu resmileşdiren kandidatlara näme diýjek ýurdun daşynda? Sadece biz näme aýtmaly? Özüni aktivist, biz näme görlähet, biz näme lider, näme ol. Şu ýerde var men diýende halmrada. Dur sağa torayma şular şol hökümetin bir kanun saýlawyny kanunlaşdyrýar. Şoňa gatnaşdyň hökümetiňe, diýmekden şolary ikrar edýär. Sen şoňa razy, şolar realterde geçirilýän saýlawy 28 günde saýlaw geçirilmeli. Hem kandidat elan edilmeli, hem kandidatla saýlam seçilmeli, hem bular halk bilen görüşmeli, hem programmasyny aýtmaly. Hem saýlaw oturýar. 28 gün haýsy döwletde bar. Haýsy demokratik döwletde bar. Şeýle saýlaw görkezim. Ýok, ýok da onda siz näme üçin gatnaşýan? Siz halkyň öňüne çykdyňyz. Men bilýändim. Ýol görkezjekdi. Ne görkezýän ýoluňyz şumy? Men hiç kim adyny tutmagam islämem. Ýöne siz Türkmenistanyny diktaturany ikrar edýän adamlar. Başga hiç kim der. İkrar etmeyen bolsaňyz başgaça görüşerdim. Biz aýtdyk, biz ol saýlawlarym, ol kandidatlarym, ol döwletim, ol hökümetim ikrar edemde, sebäp Türkmenistanyň hökümetim ýok, sebäp işleýän kanun ýok. Kanun işlemese nerden hökümet bolsa, nerden döwlet bolsa. Şu zatlaryň hiç birisi ýokka, ine bularym gelip halkyň ýarasynyň üstüne duz goýýarlar. Her bir iş bitirenýär. Ine bolýan zat. Ondan biz nädip kanuny döwlet gurmaly taýdy? Nädip halky inandyrmaly? Bir kanun zady özümüz goşulsak, onuň biz halkyna kanuny ýola salmalydyk.
Ene bolyan zatlar şu men şonayda inliydim. Indi Türkmenistan'ın şumal kubun şolun hata boyunca çağı şu garı urtun alanda men pikir ediyen eger bir maşgalada orta hasaptan 2 çağı bolsa onunla biz 7 milyon 600 bin adam yok. Her maşgalada 3 çağı dip hasap etsek onunla biz 10 milyonunum geçen millet bolupdu. Faktiski 4 milyonu yetem dağı bin. Garı urtusu çağısı bilen kırıp kutorda bu halk. Sonçu 10-njy ýylyň saýlawyny bular yglan eden aşuň etjel. Şol netijetin saýlaw diýen bagyslar ýyla sanawy. Edilmez. Edilmez. Sebäbi Türkmenistanyň içinde o syfry alyp orta çykaraymak ol edilmezler. Sebäbi ilat ýok o taýda onça. 3 milyona ýeten o taýda ilat. Ýok, saýlawçy tan 3 milyon 800 milyon ümüň diýip otyr. Yok. 18'in yok orada. Çağalarını iri ayıracaktın. Çağaları ne? Çolorun koştu mu kanunu? Yok. Şu yurdun içindeki daşın nakayışım çorak adam badır çağalı öyle yadan olmağı mümkün. Yani bir geçen bir yılın 2 yılın devamını Covid'den neçe 100 bin adam yok oldu. O vardaydan aklara. Şu malum mevcuruktu. Biri urluyam şu vardı yok. Bir görsen ağızlar maskalı, bir görsen mene dağılınız 2000 adam, birinin adamında maska yok. Covid'den mevcuruktu. Kevir halkımızda, vatandaşlarımızda yan kaydan dağıtılanıdı. Has Türkmençe periyod edip, şuları tercüme edip bir zat aydıp veresim öyleydi. Şu kandidat, ödünü kandidatlığı hödürlenler var. Yani aktivist deyip verenler var. O kanalını bir 5.000 adama yığına bilmedi olur. 5.000 adama yığına bilmediler de. Olar ne edip 10.000 adam yığınacakmışlar. Şoları gollayan adamı sanama 10.000 olmalı kandidatlığın hödürleme için. Her vilayetten ne misal için. Yani bir vilayetten bir yer çıktı. Şonun ovodaşları, şonun rayonnaşları, şonun ova gençlikleri, şol oblastın, şol vilayetin adamlarının sanı bir 10.000 dağı in adından barmalılar. Şimdi biz hödürleyesip yukarı iyi verme için, kandidatlığını hödürleme için. Şeyler mi? Aydenstay'da olsan Türkmenistan'ın kanunu boyunca prezidentliğe talış ediyen dalışlar saýlawçy adamlaryň ýaş 18-den geçerler 10.000 razylygyny almaly. Olam pasportny, dokumentalny gol çeker. 10.000 adam, ine biz şunu kandidatlygy hödürleýär. Ya münasip diýip hasap edýär. Şondan soň şu 10.000 adamy gol çekilen, onun 10.000 edilen akty 11-12.000 edip alınýar da soň bırakawat edýär da komissiýa. İçine ölen yeteni var ya, ikide qaytalanýany var. Ondan soň şu 10.000 adam varsa şondan soň Merkez Saýlaw Komissiýasy şu adamy registrasiýa alýar hasap. Ene bolýar şu kandidat görkezelen hiç birisi bolýar şu Türkmenistan raýatam diýmeli. Ýöne ozal ýaşak gaýdan adamyň ya ýaşajak bolýan adam Türkmen bolan üçin hakkı var diýen. Şu topra göbek kan dökülüp hakkı var. Näme bolun kimden gaýty biriniň kem ýeri var gurban bolun. Faktiski kalan hakkı var. Ýöne olam tutarıgy var. Hani sen 10.000 adamdan golarlyň mı diýer? Şu bolan bolsa, şu 10.000 adamyň golu bilen ine Ýewrosoýuza ýüzlenýän Birleşen Milletler Guramasy ne bize gol ýygnadyp ine faktiski pasportny danylar şoladyr. Bize näme üçin ýurda salanak ýa registrasiýa edenak diýen bolsa, onuň kanuny bar. Şu kanunlar bilmän saýlaw gatnaşan adamlara näme diýmeli onu? Ya bilip bilmezlige salyp gatnaşýarlara näme diýmeli? Hökümetin tutarı var, bollu 10.000 adam ýygnanak salam. Garajdarlygy däldiýsin, biz onu subut eder. O döwletde hiç kim elinden garajdarlygyny almagy hakkı hukuky ýok. Adam mezur edilip elinden garajdarlygy alınmaýar. Şeňmi? Özü ýüzlendirme. Ya bizde iki garajdarlyk hukuky zorlan bar. Şol döwürde tapaw diýersen Türkmen Orsiýadan kinal beýlekin kan näme çünki Orsiýadan kolýada galan bolana näme oň ýüzünde keramet barmy orsun pasportynyň ýüzünde. Indi bundan beýlege asla gerek gal orsun pasport Türkmenistan. Şo iki garajdarlyk diýerler ýa döşün orýarlar boş hemmes. Kanun maýşy boş. Ene şeýle. Onun üçin siz dogry aýdýaňyz, ol çaryn
suwa girmeken bir bilmeli yabın şunluğunu. Onu bilmän o lellim prezident bolsa bolýarmyş ya o dogmasy biz näme üçin bolmaly däl. Yani Türkmen düşüncesi bilen ordum sağlık etti onu bütün dünya önüne gülkü haler başı istat yok atay. Tadı ülkeleri o kahırlanları hiç tat yok. Hani bolon zat şol inema ikinci taplarını geçiriyorsun. Ay bir bolup ýören zatlaram bar, ýurdun içindäkilere bir klowun bolup ýörşleri. Ýurdun daşyndakylaram olardan kim galanoklar. Ana şu aktivist diýelen ol bir 5.000 adama ýygna bilen ok olar kanalyny abunaçy bolup abunaçylaryň 5.000 bolaýany da hemme seň tarapdaryň däle. Olar ýöne seň näme diýäni dinlemek üçin ýazylýarlar. Seň kanalyňa, sen gollap ýazylanoklara. Onu da düşünmeli. Ýöne şu taýdaky bolup geçen Türkmenistan içindäki bolup geçen bir neme bir kanunçylyklary kanunlaşdyrýan ýaly şolarak ogurlugy neme ýanky näme diýilýär o golla berýän ýaly bolýan zatlar, edýän zatlar. Yo, şo ýanky Gurban Gully geçiren bir kanun saýlawyny şola resmileşdirýär. Kanunlaşdyrýar, ikrar edýärler. Şo saýlawy gatnaşdyň sen ikrar edýän de şo saýlawy. Bar bilten atma, sen şonu ikrar edýär. Näme bolýar-da men şu Türkmen watandaşlarymyza düşündirýär. Biri ogurlap barýar haly düýrlerini uzyň haly düýrlerini ogurlap barýar. Ýegşillap ýanky ýegşerip aşagyna göterilmän zordan egirip barýan bularym berden ogurlap barýan halyny ogurlukdygyny bilip göterişýärler de aşagyna baryp. Göterişýärler, kömekleşýärler, göterip akitmäne. Kaptanlyna ýygynyň halky çagyrýar, gelin sizem kömekleşiň diýip. Bolýar-da şu döwlete ogurlyk edip otur aýagallygyny, kriptokratiýa bolup ýören zatlar hemmemizden bilýär. Edilip berilen adam bir kanun atası gidýär oğluny goýýar, islandan edip otur, ataly oğlu ikizi ýöne şu ýerde halkam ýanky bu daşynaklar we bu aktivistler ama şolaň nelegitimli zadyny gollap oturlar. Men şoňa haýran galdym. Ýanky aýdysmýarlar. O ýeňşerilip haly urlap barýan bolsa biri o gapdalma kömekleşýärler de. Şo halyny göterişmäne. Ine? Şo haly ogurluk däl ýaly edip kömekleşýärler. Yo, on soňum şo halkyň kanuny, konstitusiýany bilmezliginden gelip çykýardy. O sen 10.000 adam resmi adayda seni gollaman, sen gollu hatym ýok, sen näde özüň kandidat diýip oglan edip bilýär. Näme? Ne şo golkoç ýa şonu ýörüti etdirmek üçin oýnanan oýun. Ya da bilmedim. Kimse var, bular oýnaýarlar. Türkmenistan içinden biri bular bilen dostran bolup, nemesran bolup oýnaýarlar. Oýnaýarlar da sizem ana gidip dura saýlawda waý sizem bolun sizem kandidatlaryňy hödürläň diýip. Şonu ýaly edip oýnaýarlar bulary. Bularym oýnatdy. Ana size diýipdirler, şu kime diýipdirler? Kiminen birini. Han sizden gidýän ýokmy? Kandidat bolýan ýokmy? Han bolun hödürläň kandidaturaňyzy diýermişsinler. Tapdylar. Maňa da bir näçe berden jaňadyp diýdiler, ýok. O tapdylar oýnajak adamlar men. Eger şonu edilmeli ýaly 24-nji ýylda wezipesini tapşyrýanmaz. Ya da şol näme keselli boýunça ýa näme sebäbi boýunça wezipesini çetleşdirilýän düşündirip aýdylmaz. 3 ay öňünden yglan edilenmez. Onuň meclisiň başlygy yglan edilmez. Şol sany ýurdun daşyny kim gatnaşyp bolsa, o kandidatlaryň ýurdun içine salyp şo saýlawlar geçirilmez. Onu ýykylan görüşden doýmaz diýilse, onu adalatly görüşden ýykylan onu boyun alsa bordy. Kim ýeňilse de ýa ýeňse de. Ýöne öňünden netijesi belli saýlawy gatnaşyp utandatlary näme? Ya bitiren işleri näme? Halky serpikdirdiler, başga hiç dat ýok. Bolmajaklarda ymtylmak näme gerek? Başladı diýende bir çykyş edemde aýdypdymy? Ýurdun daşyndakylara mene aktivistlerim özüniň kandidaturasyny hödürleýärler ýöne ol don öýýän biçilen don diýip aýtdym. Don biçiligi dur. Oglunyň boljagym görünüp dur. Ýöne bu daşyndaky kandidatlar kim içine saljak?
Men şonu aýtdym, öýem ogly boljak bolly, Taylanny şo haçan fevral aýyna aýdypdym men. Yo salınmasa da yine yurdun daşına 10-15 bin adamın sesini yığınadık deyip tutup bilýärler ha Ýewrosaýyda da Birleşen Milletler Guramasına da şol edildi mi? Yok. Özlerini hödür diye, bar diye, biz bar diye, ne diye, ollaya diye, saylanı diye ses verdi. Hani? Bu bir sayla o oyuncağı öwürmek gerek gel. O şol bizim hemmemizin düşmanımız şol eresi. Men düşünüp otdym. Yani onun yerinden qoğazgamak için onun karşısına da onun oynayan oyunun karşısına bir qoğ edip güýç koymalı, kanunu güýç koymalı. Ola kanuna dowlanýar. Birincene grazdarları däl. Yo onu ortadan aýyrýar. Sen hiç olmanı onun adam bir real adam pasportu bilen sesini ýygnady. Olary görkezme akitde Ýewrosaýyda görkez. Birleşen Milletler Guramasına görkez. Ine men real adamlar, ýöne men şunu açyp görkezjekkä. Saylaw geçenden soň şol adamlar ýa şu taýsy birini jaň etseň, ene sizi tasdik eder. We barşyny jaň edeň, onun adam, ýa 10 kim adam, haýsyny isleseň. Şola meni gorlaýar. Şol edilmese onun sen nädip kandidat boljak? Nädip Ýewrosaýydy tutjak ýa halkara bileşir. Bolmaz awzatly. Olaryň görüp otdy hana hökümete şoň ýalançy kezzap. Bir opozisiýa diýerim salgymylgap görür. Kim olur düşünüpdi? Hiç kim düşünüpdi? Galmurada ustady bir zat kelleme elde. Geçen ýyllar onun filmi. Geçen ýyl myka. Şo gruplar näme ýygnap ýördiler, pasportdanlar, adamlaryň hemme. Ähli adamlaryň pasportdanlaryny ýygnap çykdylar. Oynamana ýyngladylarmy? Biz size täze pasport alyp berjek diýip. Sen näme pasport kory çykanma, elinde pasport berer ýaly. Ýöne şolar ýygnadylar. Türkmeniň ähli adamlary pasport täze pasport berjek diýip birinciden özüne şey diýip abuna ýygnadylar, diňleýici ýygnadylar. Gara olar pasportlaryny ýygnadylar. Bir okda iki towşan urdular da. Inni gelip serede oturýan şu saýlawlarda şu pasportlar danlar gerek bolanlar diýjek bolýan. Men onu ýalňyşman bilen, ýöne men kelleme şu açyp pikir geldim. Oynamana ýygnadylar mı onda? Sebäbi bardyr. Nämçinden de Türkmenistan vatandaşlaryň hazırdan bireme pasport en slabı noktası. Şunun için köp adam inanıp berdi pasportlaryny, danlaryny oňartyrmak üçin. Doğru. Bolup biler. Adamda samimiyet diýen zat bolmasa hemme zat için ulanyp biler onu. Şoň ýaly Türkçe eliň alyp dursun sen ýa. Yok kaldırdım ama. Tamam. Bu salyawlar hakkında ne etsek bu en başından beri bir kanun bular. Bir kanun sebebi şurada Konstitusiyanın 98. maddesinde salyawlary ähli halk ve yerli salışyklar geçirmeyin tertibi kanun bilen keskitlenýär. Salyawlar ve salışyklar adatdan daşary ýagdaý döwründe geçirilmeýär diye. Şurada adatdan daşary ýagdaý döwründe geçirilmeýän sebebi häzir Türkmenistanyň ýolları ýapykly. Şu adatdan daşary dämi azdan bireme. Korona bar dep ýollar ýapyp goýan. O adatdan daşary ýagdaý. Şu kanuny bozanyň en näme sebebi hem şu hazır görünüp duran. Soňam Türkiýede 2 milyona yakın Türkmenistanyň vatandaşy var. Şuların 2 mesele men barmadım saylawa. Ben Türkmenistan vatandaşı değil miyim? Ben barmadım saylawa. Gitmedim. Saylamadım. Значит, bular seçenler bu bir kanun saylawa seçenler seçilenler kanunu bozdular. Barmış hakkında bir nämeniz Halmurada fikiriniz açacak. Yok men ýa-ni aýtdym, aýtjak zatlaryma ne şol saýlaw diýilen zatyn aslynda bir manysyny diskreditasiýa etdiler, ýere sokdular. Saýlaw sözüne inanýan halkam ýok. Aýdýar biz barsagam, barmasagam gerek adamlaryny saýlarlar diýdi. Halk öz hak hukugynyň peýdalanasy gelenler. Şun 30 ýyllar şunu şey etdiler. Biz barymyz barman bilen hiç zat üýtgenak. Sen bir baryp görüp başdan üýtgeýän üýtgenak mı soňra? Ene şu sapar barma diýdik. Ene şu barmadyk adamlar bilýär. Ne sen maýdy o tiňde kardeş. Tawşa.
Men baramak den, sen şoňa rahat barmagyňa, şo kezzaplyga gatnaşmagyňa sen şat içinden begenýär. Men ýoksa jenaýatyň içinde. Şuň erki büýürgün öljek halky sen şärikler, şonuň öljek adamlaryny da sen şärikler. Sen ses beriňak ýa, gatnaşaňak şol. Aslynda şol saýlawynam özlerinem ikrar eden. Bolluğu tordu. Hem içinde de bir kanun sayılır. Ben konstitusyon okadım, berde yazılan bir kanun sayılır. Nem için yollar yapık. Adattan daşarı yağdayda dövründe geçirilmeye sayılır. Indi şol nämet melliň soru her sapar berýärler, her sapar düşünür waýdýat, ýenem berýär, ýa düşünün ak, ýa düşünesi gelme. Aýtdy watandaşlar. Bile özüňize ynanyň. Özüňize ynanyň şunu diýäl, ýene bir ýoldaş tapynda iki bolup şulatlary gürleşip başlar. Şola bilen ýene de daş töwereňize ýygnanarsyň, 10 adam bolsaň, hem şu gürleýän problemaňyzy çözgüden taparsın. Ýene biz oturup şutaýdy, 3-4 adam bar. Gürleşýär problemalar ortalýar, maslahatlaşýar, çekeleşýär. Şu barada bir netije gelýär. Şon adamlar edip biler, artyk maslahat däl. Şonu etmäge hem gorkýarlar, hem yaltanýarlar. Başga bir etsin. Olar edip bersin, biz barys. Ola düzelse ýurdu biz barys, atak oturup bereldi. Barmançyk geçersiň, şo ýurdu özüňiz gatnaşmasaňyz. Kim düzeltsin onu? Siz düzeltmeseniz. Vatandaşlar. Kim etsin? Şurada da düşünme, her bir neslin boynuna düşen jogapkarçylyk var. Vatan öňünde, halk öňünde. Geçen peder enatalamyzyň öňünde. Halmara şunu bir soraklar gele. Siz bir neçe adam bilen nähil teze Türkmenistan guracaksınız. Grup bilýäňizmi? Şunu soraklar gele. Soň benim cevapım, vatan sadece bize mi gerek? Çağımızı göresimiz geldi diye, yurtuma gidesim geldi diye, ne için koşulmayan diye. Vatan sadece benim kimi, Halmurat Ağa'nın kimi, öyle çarıyla kimi. Senin vatanın. Sen ne için koşulmayan, sen ne için elini taşın altına koymayan, çağın göresin gelse. Yani çağılarım hoop aslında da otaydı. Balayıp yüpek gayına çağılarım. Korkuyan diyorlar, benim çağım yok mu? Doğru. Ben korkmayan mı? Benim korkuyan. Benim çağım yok mu? Ama yine de çıktım şöyle. Şoları yani Tuğçe kardeşim. Siz zenan olup baydak gel parlap dursunuz halkın öňünde. Ama erkek bolup onu kölgede yatyrlar. Olar etsin. Nähil millet bolup görüp otursalar, beýle döwletleri, beýle milletleri bana ýan baryp gaýtdyň şu bütün Serhat ýaka Polşa, Ukraina ýemez. Çağılaryny goýup äraýal bile söwüşip görür watanım. Canını geçip vatan için söwüşip görür. Bizde taýýar watana eýelik edesi gelen akal. O şoň ýarasyny akyp baýlyk ýene de 70 neberemiz yeterlik bu ýaly ýaşama. Araplar gelip bizim kaptanımızda genel teretmeli durmuş grup boljak bizde. Edesleri gelen. Bul bolup ýaşany o görýäli biriniň kapysyna hyzmatkar bolan o görýäli. 3-4 sany erkeginiň başyny şursaňam ene gıybattan maşa bilýän zatlar ýok. Şo ýa-da kömsüklik. Halmurat abi, bizlerin halkın düşüncesi, bizlerin varlıklar, yeraltı, yerüstü yani varlıklarımız prezident gidip düşünüyorlar. Prezident kim o? Prezident kim? Ben geçen belirtip geçtim. Prezident kim? Halkın hizmetkarı o. Ha, berekella. Halkın hizmetkarı. Biz halk bolmasak prezidentin bolma hakkı yok. Prezidentin baylığı değil o. Hem mesela bizlerin halkın baylığı. Biz eye çıkmalı baylıklarımıza. Vatanımıza, yani baylıklarımıza, yani yerüstü, yeraltı, hem baylıklarımıza, tebigatımıza bizler sahip çıkmalı. Hakikattanım Tuğçe kardeşim, gatı doğraydı yanında. Prezident diýilen adam ya hökümet islenlik ýolbaşy, minister, halka, hyzmatkar bolup hyzmat etmeli, kul bolup kulluk etmeli. Bizde bolsa şu düşünjäni tersine urdular.
halk şolara hizmetkar bolup hizmet ediyor, kul bolgam kulluk ediyor. Başka işte o konstitusiyon deyilen adam, o saylaw deyilen adam içerki düzgün için ne? Daşarkı düzgün için, daşarkı devletin gözüne çöp atmak için. Şol karasızlığım, şol bir taraflığım, şol hiç tat yok. Düýbi boş, çüýrük. Eden ettilik. Gün güýçliňki gowurga diýişlik. Şu atlar görmem, görmezlige salyan bolsa, bu halk yer yüzünden ya yitip gitmeli var, ya da o gana okup öz hak hukugyny, watanyna, toprağyna eýerlik etmeli var. Olmasa da yer yüzünden bundan da yitip giden halklaryň sany sajagy Türkmeniň bitip gideniň biri var. Eger şu gidişine gitjek bolsa, men näme diýjegimi bilemem. Şunça diýip aýtdy. Howa bar, işlenip dur, orluklarym bar, yüzlüklerim bar, ýöne yeterlik däl diýip aýdy. Şunu bir ulu güýje urmak gerek. Onu yerli yerden etmeli. Onu bu tarapyny şu taýdan başlayan bolup, düzüp gurup başlayan o tarapy ýykylyp ýaty. Bir çağılaňyza bir eýelge daýan şu uruşuň aşagyna. Şona medetler gelen. Garılıp ýatyňyz ýurdun içinde ana koronavirus. Yerden ses çıkıyor, sizden ses çıkana. Alın suratını, videosunu, baştaki edişini diye uğradayım. Yok. O nedenle TikTok'ta oturup bana edebilsiniz şu diye. Onun hükümet kollayan. Şu ne şeytanın ağzırını özünün ki. Şu ne açız yaşları, halkı, siyasetten, durmuştun, vatandan daşlaştırsın. Sonuçta olur dolandırmak yurdu. Ansatta ya baylıklarını uğurlamak. Hava bir eder. Bir hükman eder, etmeliyse. Şu yoğulun, uruşta yoğulun, çağılanım, yaralı olup gelelenim, hununu sorar, vakti gelende. Yurttaki baylıkları milyardlap, oğurlap, yurdun daşına çıkarırlanım, öldürür, gidenim olsa ne verirlerini kulağından çekip getirip sorar. Biz etmeli işimiz biliyor, vatandaşlar. Yönetiden bir etmeli işimiz bileyin. Haçana çelisi çağı kunnan yaleti daşını beytip uğrap gelme. Haçan siz diyecek, siz yaşıl kıra durun, biz edecek şu işin. Nahil beyle boy. Hoga bar. Ben biliyen anı. Türkiye'den 3 tane önkü Türkmenistan'da harbi kulluktaş bolup aydırlarına gittiler şu mal Ukrayna'nın için sevişmeli. Onu alsam mı? Yani biz bir öz devletimizi de eğerlik edebiliriz daha. İnternasyonal borç başka da. Yani bir ilk baştan özümüz bir halk geldi, özümüz duymamız gerek. Bütün dünya üstümüzden gülüp. Nira varsa ay bula Türkmen maydı. Enne köp Türkmen özünün Türkmenliğinin boyuna alası gelenler. Şu zatlar görüp bilip. Ne son? Şu yerde kalmada güllüğünüm gelip koşullu. Onu da söz vereyse gepleşimizde tamamlamak hakiyen bir yarım saattanım geçti. Ay bolar, onu güllüğünüm aysın, son bolmasa kutura şütaydı sebep diğeri zat, aydara zatkan, yönü vatan çaklı, vatandaşlarımıza miyad etmeyin. Güllüğün hoş geldiniz, aydı verin, dinleyat dedik, kardeşim. Hoş bulduk. Men hem aydan zadınızı dinlep yetişmedim de nämeden daşar bir iş çıktın ha. Biz daşar yurtta yören son hazırına erhele geldi. Verdi pasportlarının surağı geçen oturma izinleri yok. Hastalığından az kalsa ölecek. Ellerinde pullaram yok, işlerim yok. Yine şoň bilen nämedi birazcık zamanım geçti. Indi bir azıcık rahatladım. Şu Olga Çarına siz bir sorak verseniz de men şoňa göre Şu an konstitusiyada ýazylan hiç birim Türkmenistan'na Türkmenistan'da yürümeyen konstitusiyanın ähli kanunları, ähli maddalaryň diňe kağıt üstünde duranlygyny olam bir yerlerde arhivde duranlar olar üçin yürümeýärde. Türkmen milletim şu zatlar bilmeýän üçin özüniň hak hukuklaryny, şu kanuny okamaýanlygy üçin, konstitusiýany bilmeýänligi üçin talap etmene zady bilen oklar. Talap etmäniň uğrunu bilen oklar, yolunu bilen oklar. Näme talap etmelisin bilen oklar. Sen okamasaň şonu näme talap edjeksin? Şu bolmady şeýledir. Hani sen 2 tane melleklerin var. Sen 2 tane melleklerin var. Şu sana köplük edýär. Birini aljak diýip elinden alsa şu bolmaly röýdi pä bolýar diýip oturýandyr halk. Ya bular Allah işidir diýip oturýandyr. Aslında sen şu kanuny okasaň,
Sen şonun sen sana değişikliğini bilsen, senin sonra bilýän. Hakkın yok sen elinde girmäge diýip. Doğru diýäňiz Olga Çarivna. Saparağa aýdýar, bizim halkymyzyň altyapysy yok diýip. Altyapy diýen zat yok. Soňam öňde görüjülük hiçbir şey yok. Bulam nämeden gaýnakly? Bilimsizlikden gaýnaklanýar. Şu konstitusiýany eger okasaň, şu konstitusiýanyň şu yerde maddalaryny, zatlaryny bir kar wagtynda bizim halkymız näme üçin şu soňky 30 ýylda edil näme ýaly nähil dogry aýdýaňyz, talap etmeni bilen yoklar. Soramany bilen yoklar. Özüni gorap bilen yoklar. Nämemiş? Ay, döwletmiş. Döwlet diýen zat yok. Konstitusiýa şu özleriniň yazan konstitusiýasyna şolar özleri hem şonu hiç yerde nämeden yok. Daşary ýurtda eger şu konstitusiýaga laýyk bir zat bilýän bolsalar, inhay häzir koronavirusdan nähili döwletler birinci çıkan döwlet hemmesi ýolu açdy. Näme üçin bizi içeri alan yoklar? Näme üçin diýip soramana zadymyz yamanam kän bizim. Ýöne şu alanoklar özlerinden korkusuna alanoklar. Sebep şu daşara çıkan halkımız birazcık gözü açıldı. Bizim yaşayışımızın dövrünü azaltacaklar diye. Doğru aýdýaňyz Güllüğün. Ine şu bir 2 ýyl bäri bar aýdyp gelýär. Ogly 40 ýaşanda ine ogly boljak. Şu ogluna päsil berilmedi ýaly Türkmenistan içinde revolýusiýa bolmady ýaly gowuk galmagal turmady ýaly hebi dünya garaýşy giýen adamlar köpelli daşary ýurtda. Şoň sany adam bolsa köpelli. Şolaň edýän zatlaryň ýalňyşdygyna göz ýetirip başladylar. Şoň üçin hem ýollar ýapyldy. Korona da bärde bahana. Hawa. Näme üçin onun yegenleri istedik yerine çıkıp gidýär, gelýär. Biri hasta olsa Germaniýa uçurup getirip ejesini tedavi edip yine izine alıp gitmene yol açık. Daşary ýurtdan birilerini içeri almanam, teröristleri almanam yol açık. Näme üçin öz halkyny, öz öýüne, öz ýurduna, öz watanyna alıp bilen o. Sorak şu. Sebäbi baştan şeýle boldy. Baştan halk hak hukukyny soraman, sesini çykarman, menene dünkü gepleşiginde aýdandyr. Ilka men gyýgyryp görýän, söwüp görýän sesini çykaran ok. Soň erteki güni ýüzüňe şarpyk çalýan sesini çykaran ok. Üçüncü gün menden depip başlayan sesini çykaran ok. Ine şu zatlaryň rezultaty. Isledem ýapýan ýolly. Ene. Näme çeçeňiz şonu edin diýär. Isledem ýapýan eden. Men etjegim şu diýär. Halkdanım gaýtawul ýokdugyny bilip edýär. Halmrada elin galýar, halmrada aýdyp berin. Hawa ýaňşylyny Güllüğüň aýdany bar, onuň siziň aýdanyňyz bar, bir koronavirus barady. Ýa-da adatdan daşary ýagdaýda koronavirus. Hawa bütün dünýä girizdi, kimde 1 ay, kimde 2 ay. Men şondan aňryk geçen ýerini bilemakdy. 2 ay ýarym karantina elan eden ýeme döwletlerim bar. Bizde şu 20-nji ýylyň fevral aýyndan bäri hasaplap görüm. 2 ýyl, 2 ay ýollar ýap. Hani bu hökümetiň düşünürşi? Näme üçin 2 ýyl, 2 aýlap ýollar ýapyp saklap koronavirus barmy? Ýok, bizde dünýäde ýeki ak toçka bolup duran Türkmenistan koronavirus ýok. Daşda görünen bütün milletler gyrlypdy, Türkmenistanda ýok. Oňam ýalanlygyny bütün dünýä bilýär. Ýöne ýene de ýok. Dünýäde korona bar, bularda tozanan nokuz. Ine? Nähil beýle boldy? Näme üçin bular jogapkarçylygyny çekene? Sen geçti, 6 ay geçti, sen düşünür. O, ine koronavirus emele geldi. Biz şun öňüni alyp bilemdi, şoň üçin daşyny galmaly etdik, içini galmaly. 1 aýdan soň ýa 2 aýdan soň şu mesele dolanyp gelir. Ýok, hiç ýer düşünürüş ýok. Samolyotlar uçanak, aeroportlar boş, lýotçyklar işsiz ýaty. O ine strukturasy, grazdan aviasiýa strukturasy ýumurlyp ýaty. Ine, milyardlap gurulan aeroportlar mine hankar.
Mun öňüne çykyp şu edenin däl şunun bolanak diýen ýeke adam ýurdun içinde ya daşyna ýok, iki ýeke şol tonku dören adamlar bolaýmasa mundan ozal ýerde 27-28 ýyllar. Olam görüp oty, halky sasan öz hakkyny talap etjekkä, şu nähili horlaryna da halk göterip otyr. Şoňam netijesini görüp otyrsyňyz şu. Ýene de dymyp otursaňyz, erti siziň hiç biriňizde ýurda dolanmak ýok, ýene bir gezek ýok, bilip goýuň şonu. Ýygyňyzda aqqalyň çağılaňam näme boljak, olam belli däl. Nire haýsy döwletlerden çykarjagam belli däl. Görbak olar hökümet golgaryna gidip saklajakmy, ýa daşar döwletleri olan organlaryny öldürip satjakmy? Bilen garadan gaýtmajak görünüp dur, şonam edip otylar Türkmenistanyň şo türmesinden dangdan akdilip ol Krasnovodskda aýtdy, bir türmede oturup ýa-ni dirada mertlik bol 2 saat ýaryndan soň cesedini berdiler diýip. Onu şo dangdan karnını kesip organlarını alıp Krasnovod'dan samolyot uçuyor daşar devletler. Sonra yüklep konteynerle kızgınlık bilen ertip bana daşar devletlerine organ satın alan adıma koyuyor. O bunlar adam satmadan hem kaydanak. Bu da atlar yola koyulur vatandaşlar. Size ne yapıp düşünürler bundan beter. Ne böyle yandı atlar? İşte de güllü onam elini kaldırıptır halmada. Halmırada doğru aýtýaňyz. Koronavirus bar döwletler yolları açtı. İnha Türkiye'den 4 ay biz öyden çıkman oturduk. İnanın biz daşary ýurdun adam bolsam gapymyzy kakıp koloniya maskalarymyzy berip durdular şular. İhtiýaçyňyz barmy diýip sorap durdular. Öz halkyna bir aylyk maaş berdi. Naharsız galan yaşlı garamana adamı yok adamlara naharları pişirip öğlen yemeğine akşam yemeklerine getirip durdular. Bizde koronavirüs yok diye. Yok olsa yolları neresin yapıp? Bizim daş dövremiz biz böyle yine daşar yurtdakiler belki inanıp bile yöne qomu karındaşlarımızda komşu golamlarda koronavirüsten yoğalanların sanı kene. Öz tohum tiyicimizden nerçesi yoğaldı. 38 yaşında, 42 yaşında. Yine kaptalımıza komşularımız yoğardı. Kime aldacak oluyorlar bunlar? Ne daşar yurtta işlep gören ayalların mesela bir ayal adamsı yoğalıptır. Oğlan bir näme gruppa oy bir uruşa mı katışıptır, oğlan näme edipdir, ayalım Türkiye'de deyip, özlerinden özleri cayını sökmedin, cay deyip cayına mal bilyeler. Nerede yazıklı bu? Bu nezakonlu, bu edilediğin zatlar doğru, pajolsta, eğer konstitusiya işleyen olsa ne için bizim halkımızın yarısı daşarı yurtta yören. Hazır şu söveş olan yurtlarına şonça adamı çıkan deldir yöne bizim halkımız söveş bolmadık yere onlardan daha köpüsü daşarı yurtta kaldaşmaka. Ne ölümüze de eğiçilik ediyor, ne dirimize eğiçilik ediyor. Halk, eziz halkın bir azıcık gözünüze açın o. Özünüze şu yaşınıza geldiniz, şunu yalı. Ansat del daşarı yurtta 5 manat pul tapmak. Sizin indi çağalarınıza bedelsin yalı. Bunu olsun mu birilerine? Şunu düşünmek gerek. Önünüzü düşünün. Çağalarınızı düşünün. Aktıklarınızı düşünün. Yeter artık. Doğru. Şu yerden neme uzağa gitmesin. Gepleşimizde yani 1,5 saat görüşüpdür. 1,5 saatdan köprek. Şu en son bir konstitusiyadan bir maddany menem okap berenýän oturmaka ene Türkmenistan'da men yaşayakam intak Gurban olan döwürde Sapar Murat Türkmen maşin döwürdü. Şu döwürlerde eýem başga milletleri işten aýryp başladylar. Men tanışlanmardy, özbekler vardy, gazaklar vardy. Bir nemerak okurak wedipen eýeleýänler. Hani ýok indi şolar. Şo barada häzir men konstitusiýadan bir maddany okap berin, 19-njy madda. 2-nji bölüm Türkmenistan'da adamyň we raýatyň hukuklary, azatlygy we borçlary diýe. 19-njy madda Türkmenistan
adamın ve raýatyň hukuklarynyň hem azatlyklarynyň deňligini, şeýle hem haýty millete degişliligine, teniniň reňkine, jyntyna, gelip çykyşyna, emlak we wezipe ýagdaýyna, yaşayan yerine, diline, dine garaýşyna, siyasi ıqtikadyna, haýsy partiýa degişligine ýa-da hiç partiýa degişli dälligine garamazdan adamyň we raýatyň kanun öňündäki diňligini kepilendirýär diýär. Ene size. Hany bilen üçin ýöräno. Indi bir gazak ýa bir özbek ýokary wezipede ýela oturýan ýa häkim zat gördüňizmi? Indi bir zat aýdan ol geçýärine şu Niyazowyň döwründe kaptallarımızda goňşularymız bardy. Özbekistandan gelin bolup düşen 2-3 san çağası var şolaryň. Şolary gije, yarım gije, gündüz däl gelip şu ayalı alıp gidip granitsadan geçirip geldiler. Deportasiya edip geldiler. Şu 3 çağasına adamsı kaldı. Şu döwürde gijelerine gelip şu Özbekistan indi öz görenimi bilenimi aýdýar. Ha şu ayal da dip bağırıp maşina mindirip koyverdi. Ertesi günü adamsam yanında gidecek oldu. Etmediler. Maşinada izinden gitti. Şu granitsadan şu ayalı geç. Çağalarıyla adamsa ağlap kaldı izinden. Sebebi ne mi? Sebebi Özbekistan raýaty. Türkmenistan'ın değil. Yok, ol durmuşa çıkandan dokument alanlara durmuşa çıktı. Zaks hatızadı var. Tolka onun bir belli vakti var eken daşar yurttan gelip yaşan vaktinde şu belli mühletiden sonra olar her yıl barıp oturma izin mi diyer? Türkiye'de biz alyas. Türkmenistan onun üstü şonu uçoda koyup almandır. Kak daşar yurtun raýaty alı yaşayan eken. Ve Gül abla, o yollar meselesine gelsek, mesela benim yine klastaşım Özbekistan'a durmuşa çıktı. 4 çağası var. Şu enesi Türkmenistan'da enesi ölen vakti merekesine geldi. Şu gelen sonra Özbekistan'a abratnıyı vermediler Türkmenistan'ın önemesinde, granitsasında. 4 çağası kaldı. Yani durmuş o nemesem erdi. So öýlendi soň galdy şurada Türkmenistanda ýanky meniň klassdaşym. 4 çağası bilen adamsy kaldı aňyrda. Doğru. Olmasa şu taýda tamamlaýdyn görýän beter uzaga gitdi. Hem dinleýijilerimize ýatsıtmaň gerek bolsa soň ýene dowam etdirir. Mesele kän? Kardeşlerim, sağ bolup çağıranýyz üçin, söhbetdeşlige geleniniz üçin, watandaşlar sizem görüň, dinleň. Elbette netije çıkarın özünüze gerek netijeni. Her kişi öz ıkbalynyň eýesidir. Gol gowşurup oturmaýyn, herekede bereket diýipdirler. Geçmişdäki türkmenler hareket etmek gerekdir. Şu yerde biraz aýdaýyn Halmurada menem size goşaýyn. Menem şu halka yüzlenip aýtjak zadym özlerini birazcık değiştirsinler. Hazır возможностьлары var. YouTube'a girsinler. Okamadık, öňden almadık bilimlerini, konstitusiýany ýatlasylar. Olara biz aýdamyz, köçe çıkın, zavastokka edin, birini urun, öldürün, kırın diýip. Özlerini değiştirsinler. Prosta adamın öňünde durup öz hak hukugyny sorarýaly. Doğru. Şunu aýdaýyn diýdim. Doğru. Menem şu ýerde Türkmenistan hökümetine yüzlenecek. Şu Türkmenistan konstitusiýasynyň 117 maddesi var. Şuların hiçbiri işleyen yok. Hiçbir işleyen yok. Ya o hiçbir işleyen yok. Zaten konstitusiýanyň hiç haýsy işlemi. Onu var ya, bir inni köydekde gepleşige yürüte şu konstitusiýa var edelim gelin gıydılar. Benim goşularyň her kim bir tane konstitusiýanyň üstünde, maddasynyň üstünde o kap berip şoň nemesini düşünürse mazmuny halkymyza, vatandaşlarymyza Öyle sarınış. Eğer konstitusiýa barada halka düşünürse işin berjek bolsaň onu birinji maddadan başlap aňyrlygyna gidin. Baştan aýdyp berin. Hemmesini elbette bir gepleşikde bolmaz. Üç gepleşik, 10 gepleşikde mi?
birinci maddany aralyp maslahatlaşyň, ikinji ay geçiň, üçünji ay geçiň, dörde şeýtip gidin. Arasyny bölme. Murat abi, bu Konstitusiyanın her maddasında neçen bir neme var, gepleşik olacak. Nemçinden de yaman köp kanun düşünürüm, aytıp berin ilk baştana özünüz düşünün. Son düşünen zatınızdan halka aytıp berin, olaram adamdır, olaram düşünür, hiç olmanı şeydip adamları düşünür, şeysini geçirmeli. Bolar. O yani o zaman çektirmen aytacak bolsam yemesini şol konstitusyon gepleşikleri yazın konstitusiya barada söhbetleşik gepleşik birinci, son dowamy ikinci, üçüncü diýip berin adamlar biler ýaly. Bolar. Men hayrat edinde şol gepleşikler bir sagatdan aňryk geçirme. Aňryk geçse adamlar ýadar. Yani şuun kuun ýaly gaty agyr temalar gozgadyk. 2 sagatdan bolsa adamlar bölüp dinler. Ýöne konstitusiya barada gurulma çek bolsam şo bir sagatdan geçmesen öyle çaryn çıkış edýärlerde aýdym günne iki maddany geçdiňizde şol ýeterlik bol. Ýerde çekeleşik bolsa bir maddany üstüne işleseňiz bol. Sebäp aýdylmaz zatlar käme maddalaryň aşagyny edilmedik işler tornalap ýaty 30 ýylyň dowamy. Ol bir halkyň tragediýasy. Men düşünüp otyrym. Ýani şonu etseňiz has gowy boljak da adamlar okan diýenlerine okan bolmasa okap özüň düşünüp ber. Ana görýän şu Türkçe okap otursun bir adamın çemeleşme, raýatyň çemeleşme, grazdanyň hak hukukyny çemeleşmesi bolup durdy. Men şu gaty bereni otyrym daşyndan seredip size. Berekelle. Kardeşlerim, bolýan sağ oturun, näme aýtjak bolsaňyz adamlary, vatandaşlara aýdyp Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun vatandaşlar. Bolýa sağ bolun emmeňize. Taňryl kasyn gelip Okap vatandaşlaryň molga çarymna özleriniň hem aýtjak goýjaklaryny şu yorumlara ýazsynlar bize. Bolýa. Bolýa sağ bolun. Sağ aman oturun. Görüşelim, sağ olun.